Tim Godel, Tian Toyun Gutluan, Boyda Sukul Jamaat, Idang Batlos, Nalajan, Kidum Gurohangat, Namutlian, on Slangat Namutli. Gödel Baklol, Batlias, Elbadam Sulu Toytikaleli. Gödel Batlol, Baranyerin ayağın düştün, Gülcemal gelse toyun kutlu olsun, kıydın batlı olsun. Gödel Baranyerin ayağın düştün, gelip gülüp öyle demişse toyu ol. Gödel Batlol, Gülcemal taydam oynamı ama toyduk geleli. Gödel Batlol, in baktı gellerin biri ol. Gülcemal gelse asrağı toyun kutlu olsun. Gödel Batlol, Baranyerin ayağın düştün. Gödel Batlol, Baranyerin ayağın düştün. Gödel Batlol, Baranyerin ayağın düştün. Gödel Batlol, Cemal gelse kıydın baktı olsun, hemişe suluyor toyduk geleli. Gelecek yıl şuulları, gelin alma toyunuza katışmak, hemmemize nesip etsin hudayım. Gülcemal gelse asrağı toyun kutlu olsun. Gödelcan Batlı ol, Batıgın özün el oğdum olsun. Rasiye devletinde getiren doğruluğun adından kutlayan ağalan adından. Gödel. Asırağa Gülcemal gelece, kıydın tutup oturan toyu kutlu olsun, daim Baktı Gülyari açıp gitsen o koşularıyla koşagarasın, o Batlı olsun. Komşunun adından soğutmadı var. İhtiyar ediyaz, yürüyte komşuların adından toy soğutlar var, kutlu olsun, toylugullardan yadigar kalsın. Komşular canına sağ olsun. Yaşar size karşı ya. Komşuların adından oluşurlayan toy soğutlar, toylugullardan yadigar kalsın, canına sağ olsun. İyi adamlar işlerlerine şeklinde açık olsun. Azayet avramıda qardıqları ve seyap devam ediyaz. Ne gözel qıydın hormatlı boydoşlarını mikrofona çağırıyaz. Şeylede hormatlı kursdoşları var deydiler. Ulu hormat bilen çağırıyaz. Hormatlı kursdoşlar, mehriban boydoşlar. Toyluğunda qardıqlarını mehriban yaşları yollamalı. Onun için ulu hormat bilen toy mikrofonuna da çağırıyaz. Ayratçılıkta iPhone'u boydoşun uluq bilen çağırıyor. Toyluğunda en bir füyzar doları mehriban yaşları yollamak için boydoşlar gelin. Başına. Boydoşum Gödel Batlol ol, kurtdoşun akıyrın adından kutluyorum oğdum. Ani gözel qıydın hormatlı boydoşlarını iPhone'u qıydın yol vasılığını mikrofonu çağırıyor. Ani gelin hormatlı boydoşlar, toyluğunda qardıqları ve seyali mehriban yaşların bağı toyunu. Ana hormatlı boydoşlar. Ulu hormat bilen çağırıyaz. Azayip toy taqnamıda. Gözel qıyda qoşurlayan toy soğutlar toylugullardan yadigar qalsın. Köp sağ olmaydıyaz. Ney davramıda yine de qardıqları ve seyaz. Hormatlı boydoşlar gelin. Ulu hormat bilen çağırıyaz. Azayip toy taqnası da qaraşya. Başına. Gödel Baydas, Batlol, Batliyas. Batlol, toyduk geleli. Gödel qıydı Batlol, Gödel olsun özün yalı. Gödel Batlol, Batliyas soğudum. Gödel Batlol, Batliyas. Gödel Batlol, Batliyas. Gödel Batlol. Gödel Batlol. Lol. Boydoşlar köp sağ olun. Yaşların anına çağırıyaz. Toy suratını qalın. Toy soğutlarını da olsa yaşlara nesip etsin.
usulyan toy towatar. Toylu günlerden ýadygar gatyn köp sag bolmaý diýär. Indi Davaramynyň şu portadyny gözel gyýdy ösürüp getiren Bagtyar ýa atalaryň arzuwlaryny dinlemek asy ýakymly duýgu döri diýär. Şonuň üçin hormatly Aşyr agany Güljemal gelejany aýratylykda mikrofona çagyrýas. Gözel gyýdyň Bagy toýuny ak patiýalary bilen gutlap möreklep bermegini haýyş edýäs. Hormatly Bagtyar ýa atalar hormatly Aşyr aga Güljemal geleje. Azaýyp toy taxnasy, toy mikrofon size garaşýar. Aşeýlede gözel gyýdy toy mekanymynyň merkezine çagyrýas. Häzir Bagtyar ýa atalaryň arzuwlaryny bulaýrakdan dinlemek üçin haýyş edýäs. Hormatly Bagtyar ýa atalar, hormatly Aşyr aga. Aşyr aga Güljemal geleje toýlar utly bolsun. Aşyr aga Güljemal geleje toýlar dowam bolsun. Allah'tan toýlaryňyň başlangyjy bolsun. Gelejesi Aynur aýratylykda mikrofona çagyrýas. Uly hormat bilen Aşyr aga Güljemal geleje döwletli agdyr maşgalaňyzda toýlanýan toýlaryňdan bolsun. Allah'tan toýlaryňyň başlangyjy bolsun. Ýaşyr bagty bolsunlar. Başna. Sen bagtly bol, goý seniň mutama şol owdan ýüzüň ýaly, mutama baran ýeriňe gülüp gelip kütüpdir. Ýüzüň hiç sen solmasyn. Baran ýeriň aýagyny düşdüm. Hani bir şowhly sabak salalyň edi mehman. Bagtyar ýa atalaryň arzuwlaryna tölemen janyňyz sag bolsun. Toýlar dowam bolsun. Ine ýürite gözel gyýy çagyrýas toy mekanymynyň merkezine. Häzir Bagtyar ýa atalar ýadygarlyk toy suratynda galmaly. Şeýlede ajaýyp toýlar bar, toýlardan ýadygar galsyn. Hormatly Bagtyar ýa atalar ýaşary ak patiýalaryny berýärler. Toýlugyny ajaýyp toy suratynda galýarlar. Ne şu portatda ne 82-nji orta mektepde ilim bilim berýän hormatly mugallimler bar. Olar aýratylykda mikrofona çagyrýas. Ana hormatly mugallimler 82-nji orta mektepde ilim bilim berýän mehriban mugallimleri tek işgärleri aýratylykda mikrofona çagyrýas. Gelmeňizde haýyş edýäs. Ol hormat bilen ajaýyp toy taxnasy, toy mikrofonyna garaşýar. 82-nji orta mektepde ilim bilim berýän hormatly mugallimler gelin. Şu pursatda agardylar ýaşlary beýan edeli. Ondan sonra Bagtyar ýa atalar ähli ataşlar kurşur öýlenýän ýygyň dostlary, gudaly mehmanlary hemmämiz tans ederiz. Häzir ýürite 82-nji orta mektebiň mehriban işgärleri ajaýyp dowrany utlamaly. Gelin. Uly hormat bilen çagyrýas. Ana hormatly mugallimler gelin. Toýlar dowam bolsun, ýaşar bagty bolsunlar. Bagtyar ýaşasalar şeýle arzuwlar bilen mehriban ýaşlaryň bagy toýuny gutlaly. Toýlar gutly bolsun. Ana arzuwlar beýan edeli ýaşlara. Şarada video studiosuna haýyş edýär. Döwletli ojaň hormatly giýewlerini çagyrýar şu portatda arzuw aýtmak üçin. Hormatly mugallimler toýlar gutly bolsun. Ýaşar bagty bolsunlar. Başna. Aşyr daýy, aleke toýlaňyz bolsun, ýygyň bagty bolsun. Özelçän dünýädäki iň bagtly gelin bolgaýsyn. Gözel bagty bol. Aşyr Güljemal geleje toýuňyz toýulaşdyn. Ana şu gün gözel gyýdymynyň bagty
toyun toylap otuyuz, koy bu gözülüğün elime dama gülük gelip gülük etsin. Güzel baktı ol. Parana ayağısın. Güzel doğuncum baktı ol. Parana ayağısın. Güzel baktı ol, baktın ama özün yala otamaz. Koşsavolna diýär, janyňy sag bolsun. Ýaşaryň ýanyna çagyrýas, toy tugratynda galaly. Toýlugundan ýadygar galarýaly. 82-nji orta mektebiň mehriban işgärleri köp sag bolna diýär. Toy tugratlaryny bolsa toýlugulardan ýadygar galsyn, janyňa sag bolsun. Indi ýene-de da baramady, şowhully aýdym sallary besleyýäs. Gözel gyýdyň hormatly klassdaşlary, hormatly kursdaşlar, mehriban Gudaly mehmanlarymyz, öýlenýän mehriban dostlary, ähli dogan garyndaşlar tanda çagyrýas. Meşhur aýdymçymyz Wepa Pirjanow dowam edýär. Şowhul aýdym sallary, ähli mehmanlarymyzy tans meydan şamyzda görmek isleýär. Yeah.
Kuşna gülü, kuşna gülü Kızganadı seni meydan o gülü
düşüp meni qo'llamay I said it.